Halipa. Halipa, salamu alaikum. Aleyküm Oğlum Halipa. Sizin muştuğumuz men Halipa. Çoğulama siz ýaly tamada olasyn melýän, hem toýlarda bar ha. Ha, şey değil mi? Ha, Kim değil ya lan? Inni täze çykyp başladym da kuwat kapurdy. Evet, şoğlu olsun. Toýda tamada olasyn melýän. Şoğlu olsun. Ýardym et Halipa jana, bir çay ap bereýin. Bir toyda soğuk gördün mü? Dogrusu bar, şu neçen toyun pulunu soğuk gördüm, meni toy soğuk görem, hiç iyi. Kömeget ýardym et Halipa. Soğuşturmalı, ýa-da toyları. Toylar soğuşturmaly lan. Misal üçün, toyun başında näme dip başlayacak, näme dip başlayacak? Näme diýjek? Hormatly adamlar, hoş gelipsiňiz. Saçakdy görýän nädinde ummatlaryň iýme üçindir. Iň iýip bilmediňiz pakete tallaky iş ýokdur. Toy ýerler sizden tamam iýip içmeli ahyryn. Yok, indi teret. Indi diýen o diýäniň şeýlerinde dogry. Pakete talmasalar gugda. Gugda toy ýerler iýmeli, toýdan tamam. Aýdylan okçy, toyda açyk medeniýetlek bolmaly, hemme zat aýdyp durmaly. Bollon medeniýetli diýip aýda ýarsyn. Indi öýdüň öwrün näşe taýlanyp bolmady men boşrak aýtyp öwrüdür. Bolýa. Indi toyuň orta aralaryny näme diýjek? Misal üçin toyuň orta arasynda restoran siwetdir, öçe her kim tanysy diýär. Hormatly mehmanlar, ine şu wagt toy galgaraňa gidip duranlar, hemmesi tanysdyr. Mümkin bolsa şopartatdan peýdalanyp siwediň, öçenden peýdalanyp saçakdaky zatlaryň pakete tallaky iş ýokdur. Ey dursana ho. Koysana şu paketini o. Ayni öyle. Res gelin alýanlar şu paketi. Öğrüm toyda kötönlükde mehmanlar daşadılar da stol. Bolýa, dursana. Paket dip alaýdyň ýöne. Böyle paket diýim ben, paket diýim. Paket diými? Toyun soňuna mara ýöne. Ne toyun soňu bilýän ýöne. Bilýän. Toyun soňuna ýaşlar saklanýarlar da gülündürjek bolýarlar, tans etdirjek bolýar, şonu diýjek. Hormatly adamlar paket diýjek, paket diýip bolmaly ýaşlar. Toyun soňuna diýjek, hormatly adamlar, ýaşlarymyzy kän ýad etmäň, saklamaň, olaň bundan başga işler kän ahyryn diýjek. Yok. Yok, kime Halipa diýsen soňa diýip, bize wor diýme. Türkçe Halipa diýip para men seni alak, ölçü toyma oglum men. Hayran alaýmyn, intem soň kuýollymy doz ýaşlar.